Eje. Eliň döwülme. Daýza! Nätdiňiz muny? Bizem hyzmatkär däl-ä. Hemmäňize salam mähribanlarym gowmy ýagdaýlaryňyz şu storisden öňdäki storisi gören bolsaňyz size taýýarlan aýdymly klibimiň klibinden bölejik paýlaşdym ýaňy men Klibiň garalamasyny gördüm. Eýýäm görenimde, şony görenimde gözýaşymy saklap bilmedim. Şeýle bir duýgulandyryjy, meň isleýşimdenem gowy klip bolupdyr. Tüýs aýdymyma laýyk klip bolupdyr. Aýdym aslynda aýdymyň ady Ejem bolsady. Aýdymy ýörite meň öz ejemjanyň haýyşty üçin ýerine ýetirdim. Nesip bolsa, dolulygyna görseňiz hemme zada düşünersiňiz. Sanyja wagtdan size klip bilen bile hödürlemekçi. Nesip bolsa. Kän wagt boldy klip size hödürlämok. Diňe mp3. Ýöne garaşanyňyza degjek klip bolar diýip umyt edýän. Dam dam suşi. Muny iýersiň ýaz, sowuk güýzi, gyşy. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Damdan babur çykan suw bar dogrymy? Damdan kordon bar. Damdan suw bolsa umuman damdan bir topar zatlar çykdyda damdan. Indi näme çykypdyr bilýäňmi? Galkynyş kafeden ady belli galkynyş kafede damdan suşisi çykypdyr. Ine birinji gezek dadyp görjek. Häli gowy diýseň ondan fatwa berjek diýdiler. Dadyp görüp aýdýan size bolýamy? Tüýs diýilýän ekeni. Maşallah ellerine saglyk. Bu da sousy ha. Damdan sous. Muňa da batyrýar. Hany. Arkaýyn. Salyp. Maşallah bereket bersin. Haýdar bolupdyr. Täze bolsun dolmuş daýy diňe näme toý habarlar gelipmiş daýy inşallah. Inşallah. 100 müň, 200 müň, 300 müň, gal million. Million. Inşallah. Malades gutly bolsun aý gaty gowy etdiň. Gutly bolsun. Gutly iş. Näme berseň ber ha. Malatsy. Gaty gowy iş etdiňiz. Sag bol. Adamlara gyzykly zat etýäňiz. Malatsy. Şo tam. Essalawmaleýkum. Näme brat? Gowymy? Gowy da. Gowmy Çok hoş geldiň am. Sag bol brat. Kak brat. Gowmy ýagdaýlar? Dostlar ine bu gün Lebap elinde halypamyz suw sepip. Hoş geldiň. Dalşy näme am? Hoş geldiň. Sag bolsun. Dalşy ýarýas diňe. Bardy ýöredik. Bir bölejik bulut eý, Geldi ýarow ýagmana. Ýarym neneň çykar boý eý, Goýan geleý sagman. Gözüm düşdi göwsündäki düwmä eý. Ýagma bulut eý näzli ýaryň geleý üstüne. Ýagma bulut eý ýagmasana ýaryň geleý. Üstüne. Salam dostlar. Belki araňyzda bilýäniňizem bardyr, köpüňiz bilýän dälsiňiz bul aýdymy. Men ir wagtlar bir aýdym aýdypdym. Ol owadan aýdym. Awtorynyň kimdigini özümem bilemok dogrymy aýtsam. Şol aýdymy hiňlenip berjek. Ondan siziň maňa maslahatyňyz gerek egerde şul aýdym täzeden işlesem nähilek bolar? Şo barada maslahat bermegiňizi haýyş edýän. Diňläň onda. Gelüşeme penjegimi ýapaýyn, Seniň üçin süýji sözler tapaýyn. Saňa gelen belany men gapaýyn. Diýsem saňa sen näz edip gülýärsiň. Başyň ýaýkap, Bolmaz oglan diýersiň. Sözle janym sözle, niçik söýýärsiň. Sözle janym sözle, neçün dymýarsyň. Garaşýan. Beki däde yssama düşýä ha. Indi yssyda bir zady ondan bir zady gidip ondan ýene bir zady aýlanyp ondan oňa girip yssyda ýadasaňam bilýäň az söwda edesiň gelmeýär. Girdiň bir owadan bina şäheriň içinde gördüň islän zadyň bar. Hemme azyk harytdan galan öý hojalyk gurluşyk Üstüne-de aldyň şu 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 diýdiň, bahasyny çekeleşmek gerek däl. 36 aý kredide-de al. Belki o magazinde tanşy bardyr. Ha? O magazinde. Tanşyň bolanda-da saňa kredit berenok hemmesi. Wah-eý. Ine, çeşmäniň boýunda gördüm men seni, seniň berýän kreditleňe döneýin. Hawa, şul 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 brendlerden aljak diýýäň. Näme edeli, maslahat edelýämi? Gel. Ana içki kofe. Kofe içip getirdi. Bir munçuk gürleşäýeli. Seret size näçe gerek bolsa alyň. Näçe 50 müň manat gerekmi, 60 müň manat gerekmi? Ýükleniň mugt berilýän ýaly. Hem kredit berýärler, hem aýlanyp ýörmeli. Bulara seredäý-dä. 20 ýyl mundan öň bir kondisioner almak nähili bagt dä. Indi üstüňe eltip berip gaýdýarlar. Ýok zat tapasyň gelýär şu ýerden. Gaz daýy, her hili gaz barda seret bulara seredäý-dä. Seret. Bergow ýok ýaly. A? Bergow. Aý, Bergow. Bergowam bar. Nesip bolsa. Bergowam bärik goýýan. Bular bilen men düşünişýän. A bular siz bilen 36 aýa berýär. Siz peýdalanmaly. Habarlaşyň. Men öýde däl. Şu zatlaryň dizaýnyna çenli çyzyp berýärler, ýazyp berýärler, eltip berýärler, goýup berýärler. Çagyran wagtyňyzam garantiýasy bar. Ýene-de düzedip berýärler. Başga näme gerek? Ak gaýaň şu şansy ýaman gowy goýdy. Düýn-ä biri gelip, wagt ýitirmäýin diýip, sagady ýitireýin diýip, sagat alyp, çykyp gidiberipdir. Her kim ine wagt ýöräp dur, adamlar peýdalanyň. Ýene bir zat aýdaýyn, bir ýarym ýylda bitmedik remontym ine Ak gaýaly işleşip başlap, 20 günde bitip barýar. Näme üçin? Sebäbi alan zadyň kredit, meh, meh, o gerek, a muny al how, al jigim 36 aý. Ýöne ýekeje zat aýdaýyn, şu Akgaýa degişli goýan işleme aşagyndan reklamadan ýadadyk diýip ýazaňyzok. Sebäbi hakykatdan peýdaly maslahatdygyny kabul etdiňiz. Minnetdar. Akgaýa, siziň bähbidiňize. Aýaňy galdyryp, ýatyp, 36 aýda töläber.